artdan ağa diýene döwürden park kän diýilýän sınaw. Bu oryan gözelliklerin hemmesi düýş ýaly. Gaty dogry. Düýş däldir bu bayram. Hakykatdyr, hakykat. Anha käteler menem durmuş döwür barada oýlanýan, geçeni ýatlaýan, şuny ters alýan. Dünýä, döwür düýünden başgaça. Görýän abi ýollary. Bir wagtlar biýollar nähilli. Inni nähilli sene. Dogry aýdýan. Giň aýna ýaly, ýalpylap duran ýollar. Hak aýdýan bayram, hak aýdýan. Anha bu jaýlara bir seretsene. Bir-birinden owadan döwrewap gurulan jaýlar. Özüme bir wagtlar sen şular ýal jaýlarda ýaşarsyň diýseler, inanmazdym. Inni gözüm bilen görüp, eşeretinem duýup ýaşaýan ýetene, artdan ağa. Beýle durmuşy, halkyny janyndan eý görýän gahrman arkadagymyz berdi bize. Gözden dillen gorasyn. Mümkün başlyk. Ha, gel çağrı. Salamu aleyküm. Wa aleyküm. Çağıran ekeniňiz başlyk. Çağırdım. İşleýäňmi tamam? Gel geçeni otur. Bolýa. İşler öle öňreşýäňmi çağrı? Owa, ýagşy başlyk. Hay bol bilýä. Men çağrı, sen çağırmamyň bir sebäbi bar. Dinleýän başgaýdy beriň. Görýäňi, hususy kärhanamyzyň göwrümi gün geldigiçe giňek gidip otýar. Biziň önürýän önümlemiz daşary ýurda diýýäm çykyurady. Tuweleme buyurmy üstüne buyurma, ýetişmem bolanok çağrı. Siziň ýagdaýyňyzda düşünýän başlyk. Maňa siziň ýakyndan kömegiňiz gerek. Elimden gelen kömek gaýgyrman başlyk. Özüň bilýän, ýurdumyz çalt tepkinli ösýär. Arkada prezidentimiz telekeçilere ul önam edýär. Siz ýaly iş başarjaň ýaşlar gerek bize. Men seni ornmasar edip saýlajak bolýan. Çare, näme adamdan? Ay, ýok başlyk. Ýöne men başararmykam? Siz maňa ulanam bildirýäňiz. Siz ýaşam bolsaňyz işe hyjowly, ak ýürekli. Çare, sizde öňe gidişlik bar. Maňa bugün gaty ulanam etdiňiz başlyk. Güljemal, men gep nokutlap oturmaga wagtym ýok. Menem saňa öz maksadymy aýdaýyn. O nähil maksat? Oglumy öýlendirmek üçin men gödüňni tutup ýören maşgalam bar. Vay, kim ol? Daş ýerden näl? O gyzy menem tanaýanmy? Bäh. Zenanlyň beýle dar gursaklygyny aýt. Amanyň gyzy. Onsoň, aman saňa gyzyn berer öýdýäňmi? Alayt sorag barny berip alaýdyň aýt, näme berme? Aman ikimiz köni dost. Vay, bilmedim de gyzym ýaş diýäýmese. Ýöne amana bir duýdurdyňmy? Ýok. Ýakyn günlerde duýdurjak. Onsoňam ogluňa di. Söýýänip ýok zatlary tapaýmasyn. Ece, maňa şondan başga gyzy gerek gel. Sen men diýenim näme bolup durmy? Bu meseleni kakan çödýär. Kakan öz diýenini gögürtmese ince almaz. Oň häsiýeti gaýna tampak ýere çekipdir. Eniňden sorasaň gurrun berer oglum. Ece, bolmasa eneme diýsek näme? Kakam ödejetini dinlär. Men kakan diýjek sözünü bilýän oglum. Ece bar da gapşdyrýaňyz. Mundan öňe nire gudaşylyk etmeli bolsa, aýtsaň bolýar diýdiňiz. Indi näme boldy? Meňem öz islegim arzuwum bolmalydyr Ece. Wah, näme de oglum? Ben nirden bileýin kakan beýdip garşy boljagyny. Gözüniň ýetip duran ýeri bolansaň diýäýäde. Ece, menim ýeriň aňruwyny salyp bereme wa,
hanha balkynam daş ýerde däle. Bilýän oglum, söýen ýüreg üçin daş ýolum ýakyndyr. Ýöne olar ne hile adamlar. Kakan sana aýalgy saýlak goýdy. Aýaly kim ol? Ol kakan dosty. Amanyň ýydy. Kimiň ýydy? Kimiň ýydy ýaňyjy? Amanyň ýydy oglum. Aman agaň ýydy? Howa, Fehrajan oglum. Fehra? Yok. Fehran men öz jigimi alyp görýän. Qyýdy maşgala mekdep oturdyk ýetişdik bolýa. Nisip bolsa kakanyna toý etjek diýä. Oğuzı, näme bolmar? Indi çağırjany öldürmäge de wagt ýetdimi diýen oglum. Bu da şola özüň gidersiň netip bolsa. Netip bolsa oglum. Aljak gelinligimizi özüm saýladym eje. Ha, senin kakana çeken damaryň bar bolsunma oglum. Näme? Onsa o maşgala kimlerden bolmaly? Onuň aslynda bir soradyňyzmy? Gözüm yetip duran ýer eje. Dostum amanyň ýyzjady. Wagt olar ýaly bolsa ony bolýan oglum, oň bolsun. Ha, aýdanyň gelsin eje. Aýdanyň gelsin, sag bol. Salam Merjen. Salam çar. Keň garaşdyrmadym dämi? Men sen üçin hem işe garaşma ataýyn. Geç otursana Merjen. Gowmy adaýlanyňyz? Howa gowy. Resul çay içecekmi? Yok jigim. Resul näme boldy? Yüzüň salyklaya yaramajak bolýanmy? Yok jigim, göwnüň öder. İşdadym bolar. Yüzüňde gowulyk göremek. Onu men gözümde näme görýän jigim? Ay bir hil injimi, öýkemi? Garap galmasa bilim gerek. Bildiň jigim. Bilen bolsam aýdaý näme boldy? Biz bir-birimizden sır saklanjak, aýdýardyk bir-birimize. Ay bolan mat yok baýjy. Göwnüň öder. Aýtjak gelme. Bolýa aýtmasam. Menem düňki Sehra aýt diýen zadyň aýtman. Hay oň, hökmanam yok bolaýmasa. Näme boldy? Sehra bilen tersleşdiňmi? Yok bu. Tertleşer ýaly öňüne guruluş görmesem näme. Men onu öwrýänim diňe bilýän. Hawa bilýän ýer näme boldy? O temeni gurultmajygym. Sen Sehra men aýdanyma aýdanak gerek. Yok aýdamak, bu Sehrany görmedim. Ertir görsem ökman aýdarym. O sen ona hiç dar aýtma. Ontoňam Sehrany öwrýänimi jigim diňe bilýän. Sir ikimiň aramyzda galmady. Söz berýärmi? He, näme boldy? Sehra gowy dahrin, o sen gowurya bilýän men muny. Ýa-mekde oturup ütgödüňmi? Hey jigim, watanyňda gulluk borjy murtawy. Onuň galanam görüp berýärdi. Wagt gelen aýdarsyň da. Merjen. Men sana düşünýän. Ýöne senem maňa düşünäýä. Wah, düşünýän ýöne. Ýöne? Ýöneň näme Merjen? Dogry aýtsam men näme diýjegimi bilemok. Onsoňam ena tamam meni Näme sen Merjen? ejem meni öz doganyň ogluna berjek bolýar. Onsoň, a sen näme diýdiň? Men näme diýen çary?
Okuwa kajak dedim karşı olmadılar. Soň okuwmy toroýnydim, garaşdylar. Innem görýäňe işe başladym. Sagçylarym her gelenden bir bahana tapyp gaýtaryp ötýär. Innem ejem aglap ötýär. Ýeki erkek dogunmyň ogluna bardy. Merjen, inni men näme etmeli? Sen diýýän sözüňi bilýärmi? Men sen söýýän Merjen. Enatan naýerda aýdyp bagtly bolup bolarmy? Näme diýeň? Ykbalymyda ýadlanlar da çary. Ýok Merjen. Bu ykbal läl. Sen ikimiziň şunçalyk söýgüýümidi ykbalyň üstüne atjak bolýarmy? Menden näme günah bar çary? Senden haýyş, maňa azajyk wagt ber. Ykbalyň üstüne atyp birden durmuşymydy öz elimiz bilen bulaşdyraýmaly. Çary, türkmençilikde qakan ýüzüne gelmek gelişikliler. Eşdişime göre sen qakan keser adam. Biziň söýgüýümiziň beýle jemlenmegi haky ýok Merjen. Bilýärmi näme? Halipalamyň biri maňa şey dedi. Durmuş bu bir teatr. Her kimiň öz oýnamaly keşfi bardyr. Görýän bol biziň hem oýnamaly keşfimiziň soňy şeýle soňlanmalylar-da. İlki söýmeli, soňam unutmaly. Ýok Merjen. Ikimizem ol keşfi gaty oýnadyk. Söýdüm. Indi hiç wagt unutmaýan. Huşum gursun. Min aýna jaňa deýni otyrdyma. Hana bir jaňa deýin. Wah aýna jan, tödemiň ýygyny diňlesene. Hawa, Wah, onu diňleseňe oň öde barjak dälliýe. doğanyň oglunamy? Agyz, howata, onnagyn görseň, gülýalak ýigitde. Ýokary bilimli, ödem siratly. Belki Merjen janyň öz halaşýan ýigidi bardyr. Agyz, aýnajan, töýeni doganmyň oglundan gowy boljakmy? Ýoksa da, men Merjen jany seň ýanyňa uratoýynna. Wah, bilmedim de. Beýle ýagdaýda maslahat bermegem kyn ene guljan. Eger gowy görmeýän bolsa, göwnetmegeme kynrak bor. Bolýa ene gul. Diýdiň diýäýerin. Näme de bolsa, ýüregindäkine bilersiz. Sag bol ene gul. Sag bol. Binäme ho. Ertiden mer şol aýagy sen tokyal giýerdiň çykdyň durduň ay. Vay nemede qaqasy? Han aýdy bersene, bolmanda da sen goguruň tapmajaňy bilýänle. Vay özüme galsa ha. Vay aýdy aýtmady ýaly ütgeşik zat ýokla qaqasy. Ogluň aýdýan zatlar da. Näme diýär ol? Ya ýene öýlenjek ga diýämi? Hawa onam diýä. Onam diýä? Ya başga zatlarym diýämi? Vay nemede? Ogluňa aman agalara gitmeň diýä. Gitme diýä? Hawa qaqasy gitmeň diýä. Sen şonuň bara aslynda. Diňe men kim şo çağa? Bir zat bolsa sen şonuň diýäýän. Näme etmämiş oglujygym? Oglujygym. Bolmanda da şeýdip hüllü edip ýörseň ondan eşitjek gurrun şodur. İlen ütgeşik näme edipmisin?
Onsoňam çağamyň göwüni wa, göwünmereni wa. Göwünmereni wa. Men on gözüne görkezlerin göwünmermäň nämedigini. Handur, on göwünmerip ýörenini senem bilýärmidin? Görýärmi? Men böýde bardatdan habarsyz. Way, men iştat bilmesem näme? Onu nä özüňden tapyp aýdyp oturdyňmy? Way, özümden taparyn öz aýtdy. Kimin? Wah, çağıjygym söýenirde. Yer onsoň, on göwünmeren gyýdy kimlerden? Kimin gyýdymyş? Men bilemok. O näýil bilemok? Wah, o gyz biziň tanaýan yerimizden däl, kakasy. Nireden onu? Balkandan. Balkandan? Owa. Oğluna aýt. Gaty gitmesin. Amanyň ýylan maşygy alyp bermeýän şoňa. Oňa başga ýol ýok. Bar çaý demle kellämi artyp durmady. Borda kakasy. Be. Hani göreli. Meneme amanyň ýylyny gelin etip şöýe getirin. Wi, ýoksa da Merjanjan, men senden bir zat sorajaktym. Gel geç otur. Bar. Owa, sora berenje. Soraya diýip aýplaşma Merjanjan. Halyşanyň dagy barmy? Neme, gelneje? Çekinme Merjanjan, aýdyber. Wah, ejemside barna aýdandyra gelnejejan. Wah, aýtmalysyny aýtdy. Ýöne ol ýigit seni güwnäň okmuşňa. Näme o ýigiti halan okmaya? Gelneje, siz ejeme aýdyp beräýiň-de. Men öz gowurýan oglanym bar. Ejem sizi dinleýär. Sen Merjanjan alad etme. Gelip sırın aydanyň gowy boldy. Wagt hemme zadyň dermandyr. Ine adaçyk wagt geçsin, hemme zat gowy bolup gider. Belki şeýle bolsa na gelneje. Wy, ýoksa da gelneje. Men ol oglunyň suratyny görkezeýinmi? Hällen görkezmelle. Aşyk ýigidi görmesek bolmaz-a? Ýigide taýlap bilipsiň. Tüwelüne diýene, hidil etip ýaşa bermeli döwre belli. Her nä gowunlar görmek men maňlaýymda bar eken. Maňa teşekkür edýän Allah'ım. Way ene, kim bilen urlaşýan? Altıncı. Adam aşa degeninde. Içki pikirini taşına çıkarad gelip durda bala. Onna senem begenip gürleýän meni. Owa bala. Wagyagy ilimi ýuýan bolýan kızgın suwum, soğuk suwum akyp durda bala. Öz ýaşlygym gözüme öňüne gelip durda. O döwürlerde suw Allah gorudan getirdik. Suw çekip şu gerdenlerimiz çökürgü dertde bala. Sizin odun çekip ot yakmaladaňyz ýok. Hemme zaten ine şunu pişirip milýana düşürip milýana bala. Şu odun jaýyň içine artyklamyň arasyna ýaşar ne pikir edem attım. Aynajan dünkü çykyşyňa gatdygy boldy. Aýdymyň göwnüme ýarady. Göwnüme ýaran bolsa bolýar gelneje. Nesip bolsa ogluňa ýaraňda aýdym aýdyp bererin gelneje. Çarjana öýermeli. Men Resul tanaýan, ulaglyňa tanamok. Wy, sen Çarjany görmediňmi? Ýok, gelneje. Çarjanyň öz halaşýany bar. Gowda şol. Sen men derdim gozgamasyny Aynajan. Wah, kakasyny göwün edip bilema. Kakasy göwnänok. Wy, ýoksa da senem Balkandan Aynajan. Hobo gelneje. Näme boldy? Çarjanyň halaşýan gyýdan Balkandanmyş. Şeýlemi? Wah, gelneje Balkanam uly ýerde. Onyňam dogry. Wy, Çarjan ne şu ýerde işleýär Ayna. Ýaňja jaň etdi, eje garaşay ödüm jygalyp giderni. Waýyne Çarjan naşy.
Çary? Sen oğlum şu gelnece? Howu ulu oglum Çarjan näşe? Ha, Inemcan. Ha, Inemcan Nurbi. Inemcan. Gel an inem. Geldim bala. Kömüş taşlı inemdir bi. Geç ani. Geç otur Inemcan. Ritulcan, oňatmyň oglum. How Inemcan. Gowy. O bolsaňyz bolýar. Ritulcan, seni maqulllyga gitmeli balam. How Inemcan. Gitseň tagamany dik gelgin ýöne gowgulluk etsin balam. Hökman Inemcan. Hökman. Altyncan, Howene? bir zat soraýyn diýip ýördüm. Sorene? Çaryň alçak gelligin tanýanmy? Howwada amanyň ýydy bolçak bolsa erwet maşala bolmaly. Şeýle tämir Ritulcan, ödeme teň bilen deň duş bolmaly. How ene. Ene? Kim aýtdy sana çar amanagan gyýdyn Ay. alýar dip? Wy, kakaň özüň etip aýtdy amaňa. Mine şeýle bir begenimde. Amanyň maşgalaty bolsa gowy maşgala bolmaly. Onsoňam enesini gördi gyýdyn alypdyrlar. Öýlençe gyýdyň enesi terbiyeli bolsa, ol yerlikli maşgala bollugydyr. Inecan. Aman ağın yerini çağrı alıp vermäge edem rady da. Wak men rady ta balam. Ene siz bu löýde nämeler bolup berenden habaryňyz ýok. Näme? Bu öýde näme bolup ber? Ay, çary. Jany bir tagmy? Ýok, çar däl. Amanaga Altın. Gerekgar. aýtjak Resul, enem hemme zat bilmeli. Ýörani. Altın. Sen bilen gurrunma. Wy, mene hiç da düşünmedim. Näme Resul? Sen eneme tekrar barady işlat diýme. Näme üçin diýmeýin? Ejemiň çağrı aýdanlaryny eşitdim. Näme eşitdiň? Kakam aman ağalara çağrı üçin tekrar dilemäni etjek bolýar. Onsoň çar näme diýdi? Aýt çağrım rady bolan nurla. Durhany sen razy bolanlar diýip gowşa kurlaýanmy? Öz gulagyňdan eşitdiňmi razy bolanlaryny? Ejemiň aýdanlaryny eşitdim. Çağryň näme diýeni bilmedim. Ýöne men bilýän, ol lalaşanlar. Nädip bilýän? Kakamyň başga ýyda alyp bermejegini bilip bayamlalaşar. Näme çağrı ösüýgülim aljak diýip kakamyň ýüzüne gelip näme aýak diýip durýan. Şoň üçin menim hiç tat diýme. Maňa agam wagt orta bolýar. Oglum, çağrı wagtly bolsa bolýar diýdingmi bala? O weneja. Wagt mene begenýän şoňa. Çarjan amanyň gyýdyn alsa wagtly bolar. Wy Altynjan, sen ýaňa bir zat diýjek boldyňmy bala? Ay ene, nemede? Toyun başa gaylığı, kakam kapıda delliye, biz toy mekanına delliye. Wy bala, onu öýde dederiz. Toy mekanına dederiz bala. Hey, oňa bir başa gaylygy bolarmy? Men sana bir zat aýdaýyn. Aýt, Ejejan. Biz öz dünýämiz özümiz döredýäs. Hiç açan menki orna däl, menki bolmaz diýmegin balam. Sebäbi oglum. Bu sözler sen ykbalyny hakykatdanam peseldip biler. Men morsa ýüregim sızýar. Sen Merjan jana hökman öýlenirsiň. Nädip sazýan eje? Onu sadymak üçin ene bolmaly. Eje bolmaly çağam. Ağam. Oh. Bir daha da gahyryň elýär. Bolşuňa bir hili. Borçum näli? Näme? Öňkaňa meňdäm okmynny. Ağam, baňa näme gahyr edýäň ay? Ýöwünim, men sana gahyr edemok. Ödödüme gahyrlanýar. Nime de ağam?
Näme-de? Näme aýdy ber. Men senden bir daha soraýyn gördüm bolýan. Näme sorajak bolsaň sorada diýinna. Nemede ağam o aman ağaň ýeri Zehra bara. Indi sen emmeň derdim bolajak bolýanmy? Seni minni maňa Zehra öýlenýek bolýanmy? Şeýle maslahat berjek bolýanmarsaň, maslahatyň üçin sag bolanýym. Ağam Zehra öýlenýär we maslahat berjek bolamak. Ýöne hakymym özüň bilýär. Ol özü diýär. Aýanyň hakymy ýok diýip bilermikär. Bakym sen üçin Zehralara gudaçylyk etjek bolýar. Näme? Gudaçylygy? Gitmän geçerler gudaçylygy. Bilýän, Zehra gowy. Ýöne men Zehrany gelnim edip alyp bilmer. Men ony özjigim ýaly görýän. Sag olam. Senin işletmelerin jogary işdäydimi ýa? Returjan jigim. O ağam. Zehra jigim görsäň, men adamdan salam aýt. Hökman aýdaryn. Sag olam. Görýän bolýan. Zehra bilen Zehraň arasynda söýgü bar öýtjän. Görsene bu bolýan zatlary. Çarjanyň öz halaýan gyýdy bolsa, sen şonam alyp berersiň. Men sen aýdanlaryň hä diýip aýdyp biljek däl. Men aýdanlarymy düşündiň gerek oglum. Düşündim eje. Sen iň gowusu bu maşgalanyň ene atasyny razy edip, toy tutup bereli oglum. Eje mä gadaba minipdir. Gowsu Gülcemal bilen ýola düşeýinler. Netip bolsa bararyn, görüşerin. Bir ýol bilen olaň özlerini närazylyk bildirir ederin. Çarjan, vay enesi, buğuşluk. İyilik mi gelincan? Han Çarjan nerede? İyilikle enesi. Näme boldy eje? Arslan pitek alıp gelipdir. Ay goýa. Ho. Maňa şoň salgysy gerek. Kimiň salgysy gerek eje? Vay sen şu halasyan gyýdyň salgysy. Ahyrna kakam göwnet oglum. Bar onna salgysyny ber ogydyň. Merjen, men sana aýtdyma, öýdäkilen garaçyn diýip. Innem mara, menka aýtmak, galandan böldüň çöz. Olara uzaklaşdyrman, sizinkilere barjak diýe. Vay çary. Men sana aýtdym a ýagdaýym. Düşünäsenem maňa. Kakam içek diýip gyssap dur Merjen. Şoň üçin ikimiziň aramyzda gatnaşyklara säkelçe sarpaň bar bolsa, öňüzdäkilere duýdur. Vay çary, şu wagt bir şey diýmedi. Dağı men näme diýeň Merjen? Karada halis ankam açdamy. Sen beý diýäň, öýdäkiler başga zat diýe. Hany bolýaly gaharjam. Menem sana düşünýän çary. Ýönüni men näme etsemken? Näsem olmay Merjen? Jaňa dep öňüzdäkiler şu meseleni düşünürörsiň-de. Jaň edi? Owa jaňa dep. Vay meni awtanýan. Ay boranno. Men jaňa etmeseň özüm jaňa dep aýdar. Kime? Kime bolsun? Sizinkiler aýdar. Öýe jaň edip aýtjak bolýarmy? Ýok, jaňa dep aýtjakka öňüzdäkilere baryp aýtjak. Gara şu ötürüň ertesinde ejem bilen kakamy uratjak diýjek. Sen ýadyňa oýun düşýär. Sana da oýun etdiýsen. Men oýun içim sana yaramayan bolsa Merjen, onu çynyň etdi. Merjen? Sen meni eşitýärmi? Eşitýänli çary. Onu näme etsem diýäň? Hani men biraz pikirlenip göreýin. Ha, sen onu pikirleniber. Sen pikirlenýänçe öýdäkiler size baryp biljek. Salam aleykum. Salam. Wa aleykum esselam. Petekleriniz olsun ýaşly. Petek?
Hani Gülcemal petekler ver. Vay näme petekleri? Aha, öňüm gijaga alyp geldik biz. Vay. Yol petekler, yol petekler. Vay mine bilem o kakasy. O näme sen bilen o? Min almasam näme? Aha, o petekler sen ne dämi näme? Bana petek beren ýadyma düşen ok. Sen jübülüňe salan bolaymy gowja Men mi? teretany? He. Ay ýoklar. Men jübüme salanym ýadyma düşen o. Gowja teretany? Yok, bir adel. Ha, dur hani. Ha, ine barek. Ay ho, sen bilen yolu çıkarıp yok ho. Bardadı bulanmıcar edeyya. Ne yaşın mini verin. Yor hani. Hay. Hani yor. Şüme? Hawa şu. Otur da yerleş bakalım. Vay kakasy, isim aýtdy. Alay inni näme bol? Saçak diýip barýan torbam galypdyr. Vay inni näsem gam kakasy. Oň içinde ogydyň salgysy ýazylan kagazam mady da. Bolup duranda. Sen edäjek zadyň da şu. Vay inni näme dersin? Balkınabada aylanar gaýdy. Ogulcugma näme diýersin? Oğulcuğuma da gıyılın enatası göğünemedi diyer. Näme bek yok. Vay. Kakasy şu torba mı? Torba. Oğul. Şoda men gözläp ýörenim. Ala kene men ankama aşırdyň aýtýar. Barakalla. 5, 6. Umumi 36 saniye. Çare, armada. Ha, bar olasın. Marketlere aylanıp gördünüz mü? Ha, ovaşık aylandım. Önümlen geçişine aylı. Ovaşık önümlerimiz kuvvetçi. Bana esası şu önümlen hili olsa olya. Bu süyüç kök önümlerinin täze görünüşlerinin geçişi gow mu? Ovaşık. Bir alan adam ikinci sapar hükman ali. Esası halka yaramlı önümlerimizi öndürmeliler çare. Yekecemin çare. Böyle. Alo. Yaşıl kökü bir. Salamu aleyküm. 4, 5. Ha, gow musunuz? Utku var. Aşgabadyň ýalkymyna mı? Bolya häzir iş ýerlerimden uğradım. Sağ olun. Çare. Aşgabadyň ýalkymyna şu önümlerimizden uğratmaly. Bolya baş. Sağ ol. Sağ olun. Salam. Salam. Ha, gurgun mu gaýdy? Bağışlaň, meňem ýerim şu ýerde bolmaly. Gel, geç arkaýa. Çekinme. Sağ olun. Gel. Gülcemal. Hälen mersine diýen goli. Tügeleme. Sen ýüzüňe gülüp dur. Vay, dağı näme? Ogulcugymyň öz saýlanyny alyp bermek üçin Marian. Hanesi bolsa aýaly gyzyr görseň. Hay näbileýin. Tanamayan bilmeýän ýeriň hakda öňünden bir zat diýmegeme bir hildir ödi. Sen gaty bir begeni berme Gülcemal. Baraňsyň pikiriň üýtgelmesin. Goýa gör Arslan, diýäniň näme sen? Agdyň haýyr bilen aça göri. Ak ýollan Mariam. Niýetiňi bir ýagşa tut. Ogulcugymyň saýlanyna göwnümiň ýetjegini bilipjik durun. Ay howada oğulcuğumun diýen netjek diýip inni şeýit otur. Vay, näde oturanmysyn men? Gülýäli, on soňam sen bolşuň nähili. Ogluňa ýerjege meňden ok. Onna men nämemin diýen? Kakasy, Hawa, men bir zat aýdaýyn. hawa aýt. Haýry işi saklasaň, şere döner diýipdirler. Meňin sözüm oturdy.
Denan halky duýgurdy ýadylar bolýar. Şu dogry bolmaly. Men niýetimi özüm aýdyp otyr. Menime öz diýen eder. Her näme de bolsa. Men sana häzir sır bildirmäýin. Hani bolýaly Güljemal. Uzak ýoly bar ýa. Beýdip sor oturmasana. Ýoksam içiňi hümledip oturmagam aňsat däl ho. Hanynny bir yerleşen bolsak bir çaýnajyk çaý içip bolmazmy ka? Çaý wagtyň bolandyr sen. Bolmasa da 24 sagatlavam gürlemän gidersiňle sen. Orda sen bile deň bolup oturmaýyn. Bağışlan, gerek zadyňyz barmy? Sag bolýym. Bir çaýnajyk göýük çaý bolaýdy ha kim boljak gelýärdi. Gerek yok çaý bolsun gaýnap dur, häzir ýetirip beren ýaşul hökban. Sag bolýym, sag bol. Bir gaýrat et. Beýdim. Men ornum ikinji gatda bolmaly. Men häzir geçäýin. Yo, daýjan, oturuň arkaýyn, oturuň. Ikinji gaty men ödüm çykar. Sag bol gaýdym. Sen meni begendirdin. Wagtaýyň hellenmär ikinji gatda nädip ýatarny ala dedi otyrdy. Ay bir gijesine eýläp öwürmek hädiýetim bagydım. Şonu ala diýen men. Wah, yere gaçar nöýdi gorkýansyň sen. Näme boldy? Oýarsa näme boldy? Yaramajak bolýarmy? Ay alat etme geçer Güljemal. Azıcık kellem ağırcak. Geçerli diýen, yüzüňe gowy delseň. Han sen ýanyň bile dermanlaň almadyňmy? Jüýüňe salan ýaldym bolýar. Salmandyr. Salan nelsiň, ýadyňdan çykaransyn. Bilýäňe ýola çyksaň ganmasyň üýtgeýänini. Aýdan bolsaň alardym da. Way, gelneje näme boldy? Eýilmedi. Bilmedim dägiydim, birden kellem agyrýar diýdi, gyşaraydy. Daýjan, alad etme. Men häzir dagwatyndan ýasalan melhem çaýyny demlep berjek. Şo çaýdan içersiňiz bolýan, kelle agyrýaňyz aýyrlar. Şeýit beýdim, şeýit. Şeýit sen agyrynja. Men dünýä täzeden gelen ýar bolaýdy. Sag bol gaýdym. Şonu seni. Noş bolsun daýjan, gowlaşan bolsaňyz bolýar. Hormatly prezidentimizden Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri atly kitabyndan haýsy ösümlikleriň nähili keseli dermanlygy barady, jekmejek ýazylan. Arkadagymyz her bir adamyň saglygyny gorap saklamak üçin ala diýýärdim. İl saglygy ýurt baýlygy diýýär. Oğulcuğumun halanım şular yalgıydı bolaýdy. Ne hili yerlikli, ne halice maşgala. Tuğuleme, ne hil malayım asıllıgıydı eken. Eger oğlum şu gıydalcık deyse, ola balkan eken, yerin anruzuna gitmegete tayin. Şeyli maşgala edip teri verin enata, näçe alqşaýsam berden maýdy. Ine balkan awada da geldik. Howa sagaman geldik gaýdym. Sag bol gaýdym, ýolly gow ýollos boldum. Tuğuleme, ine taňa sana gow terbiýe beripdir. Janlar sag bolsun gaýdym. Uy, ýoksa da size barmaly ýeriňizi bilýäňizmi? Ya size kömek gerekmi? Ýok gaýdym. Sagaman geldik. Özümiz tapar. Salgymyz elimiz. Sizi ýoldan goýup durmaly. Bolýanna. Sag bolun. Taglykda görüşelim. Bolýa, sag bol gaýdym. Taňyr ýalkasyn. Tuğuleme, edep ekramly asyllyca gaýdy eken. Güljemal, gözleýän köçämize ynhaş köçü. Wah, ýankyjy gyýjak kömegem etjekdile. Oň adynam soramandyr namin.
Ay senime men soramalym, soraýmaly kedimde. Sen bir ayal maşgaly özüň gowy düşünýärdin. Ay, men sorajokdum, ýöne senden boldy. Ay, sen özüň tapýan iňedinmi? Hay Gülcemal janymy ýakýandan. Vah, ýaş wagtym men nähili giň adamdym. He, inni maňa duşup şeýle dar gursok, iňirdi boldum diýjek bolýarmy? Inni bar günäni menden görýänsiň sen? Ay ýoksa näme? Hansalga ýene de bir seredeýin. Bolmasa ötökçüleň birinden soraýar. Ýör. Doğra geldik Gülcemal. Şolarmy? Hawa. Tuğulem. Häzir dur. Yer inni näme gözleýän? Şu boyun mağdak. Bolýala näme gerek? Näme üçin dakjak gel? Uzak gerden gelýäňä. Al. Ogulcugymyň saýlan gyýdyn almana gelýäňä. Spaýrak görünmeseň bolmaz. Özüňe müdüňden gar ýagyp durmasyn, ýylgyr. Ay, gyýdym. Haw elneje. Hani bärik gel. Aç ýüzüňi. Salam, geliveriň. Gurgunmyň gyýdym. Salam gyýdym. Kemaldan öýmüş gyýdym. Hawa-da, gelin geçiveriň. Ejen qaqaň bam öýdü. Ejem bar öýdü. He, ýür. Tuğuleme qaqas, tapaýdyk mazaly.